Sen kim? Şu sorunun cevabını bilesin gelýärmi? Onda şu videony ünsürip durýar. Soragyň ähli jogabyny taparsaň, eger tapmasaň kommentariýada ýa-da direktde soraý. 3 arka muallim, psikolog maşgalada önüp ösenim üçin men islenmek bir zady düýgünden düşündirmäne enni etdim. 15 ýyllyk muallimçilik tejribem bolandan soň meň maksadym ikilikçi okuwçym, men sapagymy dogry düşünmek. Şoň üçin düşünerýäli dille düýgünden alýan. Adamlar umuman 3 bölege bölünýär. Bu teoriýany Erik Bjorn diýip alim tapan psikolog, onam uledip aýdyňlaşdyryp Marina Meli "Хочу Магунада" kitabyny aýtdy. Adamlar 3 bölege bölýär. Ýagny hemişe gülüp bakýanlar, smalik gelmeň işime urna bolar. Aralygy saýlaýanlar we durmuşa diňe tukatlyk bilen seretýär, görüpçilik bilen seretýär, hereket edenok. Tukatmydamy? 3 görnüşdäki adam. Numama şunu aýdanda, meselem häzir suw mysal alalyň, suw 3 tane görnüşi bar. Adatda suw, gazly suw, miweli suw. Ondan gazly suw diýsem, Cola, Fanta, Sprite diýilýär. Häzir käbir men akylly patpişiklama, töweleme, maňa da döwredesi gelýänler köp sag bolun, minnetdar. Şolar aýdasym bile häzir diýerler, ýok, adam tip lichnosti. Enagram boýunça 9-a bölünýär, täleýnama boýunça 10-ka bölünýär. Awa ýene bir alim ady ýadyma düşenok 4 sanguinik, melankolik, flegmatik, holerik 4-e bölünýär diýer. Ya ýene kän teoriýalar. Şoň üçin men aýtdym, şu akylly patpişiklanma hawa suwun bölünüşi ýaly gazly suwun, kolasy, fantasy, sprite kän görnüşi. Awa. Şoň üçin men umuman şu gün men kim diýen soraw öz içine berýän, bagtly ýaşasy gelýän patpişiklanma ýüzlenýär. Sizin bermeli soraňyz, men şu irden turdum, ýa-da umuman durmuşda haýsy görnüşdäki maýkan geýýän we maýkamdaky hat näme? Mysal üçin ortaça Marina Meliň aýdyşýaly "Любимцы фортуны" diýär. Toýst ykbal bulara diňe gülüp bakýar. Bular meň işim hökman uğruna bolar. Menki şowuna bolar. Daşa bolmasa-da bolany näme? Maňa zato tejribe öwretdi. Bähwit bolsun diýilýän sözi şular tapdy. Hawa, bular diňe gülüp bakýar, smailik. Men işim hökman uğruna bolmaly. Men Allah tarapyn saýlanan, men maňa akwal gülüp bakýar. Diňe şoň saýlaýar. Ikinji görnüşdäki adamlar orta aralygy saýlaýar. Bular kän riskam edenok, bulan geýýän maýkasynaky haty näme? Men hökman şol urdan ökde bolmaly, şol urdan dogry bilmeli, men aýlygym gowy bolmaly. Toýst bular belli derejede mektebe gitýärler, soň institutda girýärler, institutdan soň bolýa diýäjek gyýda söz aýtýarlar. Birden bu bor diýip ýüregim bagyrdaýmasyn.